Dogan bolsa öýlenen Görgüli. Bir sebäbi bar-da, näme sebäbi bar? Özi işlän ok indi. Diňe oturýar-da ýa gulagyna. Sypdyryp ýatan-da-ow. Hawa. Boldy. Bir oglan geldi, on burny ýysalanok eken-dä, gaýmaryt eken-dä-ow. Alyp berdiler, ol indi muň bilen näçe wagtdan bäri ýaşaşyp ýören-dä, gyzyň özi çydamandyr-da-ow. Gyýw. Şul yslam hiç Şul yslar hiç ýyl alaňokmy gyz diýse aýdan bolýa diýä. Ejem gözüm-ä ajaýa diýä diýä. Gözüň ajasansoň nähilek bolýa bilýäňmi? Ogly bilen kakasy kafe barýa-da, o. Kafe barýa welin bar-a, kafeçi bar-a, somsa bişirip duran bar, aýaklaryny ýöräp dur-da, aýaklaryny ýöräp duran. Kaka, Men-ä şuň bişiren zadyny iýjek däl. Näme boldy, jan oglum? Ýaňy mynsyny elläp siýdi diýýä diýeli. Onda oglan skeýin ejeň bişireninem iýme dogan skeýin uzak gije elindenem düşürenok. He, şeýdäýiň hawa. Menem Babajanyň ogly. Däň hawa. Menem Babajanyň ogluny ýokmaý. Şul aptega barýa diýýä-dä o. Aptega barýa näme gerek? Derman gerek. Näme derman gerek? Jigi-jigi. Hawa. Ber, berdi. Heleýiňem ýa özüňem diýýä diýýä onuň. Özüme-de, heleýime-de diýýä diýýä. Berip goýberdi dört sany tabletka. Ýolda kanagat ýok diýýä-de gidip barýarka ejeň heleýiňkinem özüm içeýin-le diýip içdi diýýä. Bardy onuň hal harap-da ejeň. Muňky ýarap duran-da galyp duran. Näme boldy? Öýdäkisi soraýar diýýä. Ejeň hem edesim gelýär, hem beresim gelýär diýýär. Gowy aýdymlar bilen jogap.